يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Ey ahli kitap, näme diýip hak zatny batyl zat bilen gatışdyrýaňyz we hakny gizleýäňiz özüňiz de hakny bilýän halyňyzda. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. Ahli kitapdan bir tayfa aýtdy, özüniň ýoldaşlaryna: Ey adamlar! Mu'minlere nazil edilen kitapga ertir bilen iman getirin, günnüýiň ahyrynda dänip kafir bolan. Şayet mu'minler de siziň däniniňizi görüp olar da dänsinler. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Siz tasdiq etmäň meger öz diniňize taby bolanlara. Aýt, hakykat hidayet Hudaňyň hidayetidir. Ahli kitaplar aýdarlar, hiç wagt tasdiq etmäň bir ahadiga size berilen kitap ýaly we ilm ýaly we fazilat ýaly zat berilendir diýip, ýa-da Hudaňyň ýanyna size galyp geler diýip tasdiq etmäň diýip aýtýanmyşlar. Aýt, fazl-ı kerem Hudaňyň ihtiýaryndadyr. Öz halan adamsyny berer. Ve Allah tebarek ve taala fazl-ı kerem kändir. O bendeleriniň halini bilýändir. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Öz rahmetini halan adamsyna has eder. Ve Allah tebarek ve taala ulu fazl-ı keremiň eýesidir. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. وأهل kitaplardan bäzileri bardyr, eger sen şoňa köplerçe malyny amanat goýsaň, amanaty hyýanat etmäni sen günüň saňa täwil berer. Ve ahli kitaplardan bäziler bardyr, eger bir dinaryny şoňa amanat goýsaň, şoňa da hyýanat edip saňa täwil bermez, meger üstüne gaýym bolup gyssap durmasaň. Olaryň amanaty hyýanat etmekleri şonuň üçindir ki olar aýtýarlar, nadan araplaryň bizden mutalaba etmek haklary ýokdur diýip. Olar Hudaýa yalan kepni nisbet bererler. Hudaňyň aýtmadyk zadyny aýtdy diýip. O özleri de bilýän hallarynda. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. Beli, her kim Huda bilen eden ahdine wafa etse ve Hudadan gorksa ve perhizkar bolsa, pes tahqiq Allah tebarek ve taala perhizkarları gowgorýandyr. إن
الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. تحقيق oltor adamlar ki Allah tebarek ve taala bilen eden ahdlerinin ve qasamlarının muqabilinda dünyanın azıcık malını alyardılar. Olar üçün ahirette pay yoktur. Olar ahirette mehrumdurlar. Ve Allah tebarek ve taala olar bilen kepleşmez. Ve şolara nazar etmez. Ve şolarını günahdan pak etmez. Ve şolar üçün güýçli azap bardır.